Türkmenistan'ın dürlü sevitlerinde içimlik ağız suwunyň we ekerançylyk suwlarynyň üpçünçülügindäki bökdönçlükleri dowam edýän mahaly Mary welaýatynyň Agyz Suw Edarasynyň işgärleri hojalyklary çekilen goşmaça suw turbalary üçin jerime ýazýarlar. Raýatlaryň aglabasy suwuň ýylyň bir paslynda berilýändigini belläp, özlerine akmayan suw we ulanylmayan turba üçin jerime salynýandygyny aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Bayramali etrawynyň mekan geňeşliginde Mary Agyz Suw Edarasynyň işgärleri öýlere aýlanyp, 2 sany agyz suw turbasy çekilen hojalyklara 1500-2000 manat aralygynda jerime salýarlar. Olar jerimäniň sebäbini turbanyň ikinjisini gizlin we bekanun ulanypsyň diýip düşündirýärler diýip geňeşligiň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde 25-nji iýulda gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan owa ýaşaýjylarynyň ençemesi bolsa öz hojalyklarynyň diňe gyş paslynda suw berilýändigini, galan ýaz, tomuz we güz aýlarynda suwun asla akmaýandygyny aýdyp, özlerine salynýan jerime nägilelik bildirýär. Biz olary suwun diňe gysda berilýändigini, onda hem suw hojalykdan başga hiç zady ulanyp bolmaýandygyny, ikine suw tutup girdiji hem alyp bolmaýandygyny düşündirmäge inançdyk. Ýaz, tomuz we güz pasarlarynda suw maşinlaryna pul berip suwy getirýändigimizi we ony howzumuza goýup içýändigimizi hem görkezdik. Ýöne suw edarasynyň işgärleri hiç kimi diňlemedi diýip ýaşaýjy aýtdy. Şol bir wagtda owa ýaşaýjylary suw edarasynyň käbir işgäriniň para almak şerti bilen hojalyklaryň käbirine jerime ýazmandygyny hem gurrun berdiler. Olar bize 200 manat berseň, biz ikinji turwaňyzy görmedik bolaly. Ýöne bir günden giýjä galman aýryň. Diňe bir liniýa bolmaly diýdiler. Biz 200 manat berip 2000 manat jerime bermekden sypdyk diýip başga bir owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz welaýatyň suw edarasynyň işgärleriniň hojalyklary çekilen ikinji suw turbalary üçin jerime ýazmak çäresiniň etraplaryň aglabasynda şeýlede Mary we Bayramaly şäherlerinde hem dowam edýändigini aýtdy. Mary we Bayramaly şäherlerinde köp gatly jaýlaryň ýer zeminlerinden çekilen suw turbalary ulanýan hojalyklar bar bolsa, olary hem jerime salynýar diýip habarçy belledi. Azatlyk baýdylanlar barada Mary Agyz Suw Edarasyndan kommentariýa almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 25-nji iýulda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň dürli sewitlerinde içimlik agyz suwunyň we ekerançylyk suwlarynyň üpçünçlügindäki bökdönçlükler ýyllar boýu dowam edip gelýär. Türkmen hökümeti ýurtda suw üpçünçlügi bilen bagly bar bolan problemalary açaçan boyun almaýar ýöne inkar hem etmeýär. Marynyň häkimetleriniň häzirki çäreleri Sewitiň suw üçünçülügindäki problemalary şolsanda suwun bekanun we beýsarpa ulanylmagynyň öňüni almak tagalary ýaly bolup görünýär diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Bu maglumatlar Azatlygyň Lewap welaýatynyň habarçylarynyň ýurduň dürli sewitlerinde arassa agyz suwlarynyň tyşytsız ulanylýandygyny, edara kärhanalara berkidilen agaç nahallarynyň agyz suw bilen suwarylýandygyny habar bermeginiň ýanyna gabat geldi. Soňky aýlarda ýurtda suw üpçünçlügi bilen bagly mesele hökümet derejesinde ençeme gezek gozuldy we munyň bilen bagly goňşy ýurtlaryň häkimetleri bilen birnäçe ylalaşyga hem gelindi.